126 jelese sorag-jogap bölüminden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Elhamdülillahi vel minne. Ýamaşadan Instagramyň live bernamasy açylan ýalak bolýar. Allah Taala uzak bersin, haýra istemal etmeklige towfyk bersin. Gün oňşugymyza bereket gelmeklige sebäp bolsun. Türkmen ilden gadymdan bir biz oglanlykdan eşiden gürrüňimiz bar. Erki adam öýüň işine kömekleşse, hasdan hassa sufrany kakamyzda aýdardylar. Öýde iýmit iýilýär, otam soram sufrany ýygnaşdyrylýar, zat edilýär. Otam öýüň erkegi sufrany äkidip kaksa, bereket şo bilen öwrülip öýe girer diýip aýdardylar. Otam öz ýaşaýşymyzda köp zatlar ýaşaýşymyzyň bereketli bolmaklygyna, bir hoş bolmaklyga, bir mähri-muhabbet, bir gawulygyň bir arada köpelmekligine sebäp bolýan zatlaryň biri näme? Erki adamynyň öz zenanasyna, öz içeri maşgala ýagdaýlaryna kömekçi bolmaklygy. Hasdan has-da zenany jamaata aýbaş gören wagtynda şoňa kömekçi bolmaklyk. Şony türkmen il arasynda bir aýdylýan gürrüň bar, Oňki süňki açylýar diýýär-de. Külli beden gawşap duran ýeri. Öňki zenany däl. Şu wagt deň özi biz erkekbiz diýip erkekligimize daýanýas ki daýanmaly zat öz jaýynda. Emma entejik goluň agyryp dursa, entejik gulagyň agyryp dursa, entejik bilmeýän barahym bir gözüňden bir bolar-bolmaz zatlar ynjydyp dursa, Otam şol sen bimaza edip barahyn küllen öýdäkileri gyk-çygytdyrmäni entejik ses bolsa gaharyňy getirjek bolup başagaýlaýas bilýäň. Emma zenanly jamat şol aýbaş gelende nagadar ezýet ýetişýär şolara. Ki Allah teberek we taalaň özi öz pak kelamynda huwa eza diýipdir. Şu ezýet şo zenanlara diýipdir. Fela takrabuhunna hatta yethurn diýipdir. Şolara ýakynlaşmaklyk dogry däl. Hatda şol täze aýbaş bolan zenana awalky günleri, ikilenji gün, üçlenji gün, dördenji gün zenan zenany parh etýär. Jandan bizar şu. Jandan bizar. Dogry şerigat boýunça bir hamana bir hemin töli bir daşyndan bir peýdalanmaklyk zatlyk bar. Emma şonda-da zenanany muraat etmeklik gerek. Ki şol ynjyp ýatan adam-da, ynjyp ýatan adam. Öýüň işine, Içer söwmedem bolsun, süpür kakmadam bolsun, suw getirmedem bolsun, samawar doldurmadam bolsun, çaý demlemedem bolsun, sopany taýýarlamadam bolsun, bärki wagt ýortup gezip ýa tüwelemeden. Emma şo günler gaty yza bolýa, ezýet bolýa şoňa. Şonda musulman doganlarym çyndan ýagny bir adamçylyk, musulmançylykdan aýry bir adamçylykda-da gerekli ki, şol zenana jamaata barahym ýagny rehm etmeklik. Mundan gögde-de bir rehm etmeli ýer bar ýöne. Sure-i Lokmanda Allah teberek we taala we lekad wassaýnal insane bi walideýhi diýip Allah tagalaň ynsany öz ene-atasyny sylag hormat etmeklige tabşyranyny aýtýar. Hamalathu ummuhu enesi şony näme göterdi diýýär-de. 9 aýda sen eneň göwresinde eneň ýagdaýy näme bolmasyn. Wehnen ala wehnin diýipdir Hudaý Taala. Sosy bäde sosy. Indi zol peselip barýar, zol peselip barýar, zol gaýrylap barýar. 9 aý göterip gezmeli. Sen şol entejik bir ýeriň bir bir gün agyrsa, iki gün agyrsa, üç gün agyrsa, ýedi gün agyrsa, nagadar erki adam bolup bimaza bolýarsyň. Emma biz zenana jamaat, görseň 9 aýlap bir ýüki göterip gezip ýa-ki günbe-gün agralýar. Bir ýagdaýy, ýagny jydap gezip ýa-ki günbe-gün beterleýär. Ozam hasdan hasa şu zenan jemaatda gewreli bolsa, şo ýagdaýlarda musulman doganlam beter bir şony muraat etmeklik, şo zenan oglan-uşak bilen bir ýumşagrak bolmaklyk, mähribanrak bolmaklyk, girimde, çykymda, ýatymda, turumda, söhbetdeş bolmaklykda, zatlykda gaty zenana jemaaty hasdan has-da şo wagtlarda gaty bir Ýani barahym bir indemeklik gerek-da. Sen ertden agşama ýeriňe ýörtük gezip ýe, içeriňe ýörtük gezip ýe, ýataryňa ýörtük gezip ýe, turaryňa ýörtük gezip ýe, ýorgaşaňa ýörtük gezip ýe, egbaşyňa ýörtük gezip ýe, ýene bir zady ýörtük gezip ýe. Hemme zady ýörtük gezip ýör. Indi gelipdi barahim sen ol düşekdeş bolmaklykda, söhbetdeş bolmaklykda-da şu forum bir agyr zenanalary, gewreli zenanlary, naga zenanlar dertli bolýarlar Hudaý saklasyn. Zaten men dilim şuňa açyldy şu wagt şuň gürrüňini berip durun. Ha, şu zatlar musulman dogan musulmançylykdan aýra adamçylykda bir gerek zatlar. Gaty bir ynjytýan zat-da zenanalar bilýäň. Şo taýyn inşallah Taala öz içer maşgala ýagdaýyna munuň mähebbetli bolmaklygyna şu forum barahim bir safa we samimiýet bir gabulyň artmaklygyna inşallah Taala giremizde çykamyzda öýe salam bermeklik giremde essalamu aleýkum çykaňda essalamu aleýkum oglanjyklary öwretmeklik zenanaň özüni öwretmeklik ha şu sünneti Resulullah sallallahu aleýhi we sellem we şoňa meňzeş başgaki bir aýak ýoluň dogasy bar azyndan az bismillah diýmeklik Hawa. Hammamyň dogasy bar, adyndan az Bismillahirrahmanirrahim bir yzyndaky yzynda-da ýene bir doga, ony öwrenmeklik, adyndan az La ilahe illallah diýmeklik. Şu dogalary zat inşallah öwrensek şoň berekedine hem dünýäsi hem ahyretimiz inşallah taala abat bolar inşallah. Göreýli Musulman doganlarymyz ýat-da boldy bi. Palan çaýy bäri goýulmaýan ýat. Indi gelibilse gawy. Göreýin gelibilýärler. Ýa Allahym. Gynansak-da, maňa-da getirip bilmändiň. Men bir närseden sorag ýazdym ýöne. Inşallah, maňa-da sogap bolar, size-de peýda bolar. Sorag umumy suratynda türkmenistançy doganlarymyzyň üstünden gelýär. Çünki Elhamdülillah öwel meni Allah Tagala maňa towfyk berdi, dostlam bar, ýarlam bar. Daşarky ýurtdan türkmenleri meň adyma bir tiktak açdylar, oňam şu tada Meň öz gürrüňlerim şu sada goýulýar. O Hudaý tagala köp şükür şadada köp türkmen hasdan hassa Türkmenistanyň türkmenleri köpden köp sorag bar şoň aşagynda ýazypda bärik Türkmenistanyň dili bilen iberýärler başdaki Türkmenistan çoglularda maňa şony özleri kömekleşip elbetde Türkmenistanda ýaşanak olar başar daşary ýurtda ýaşaýarlar Türkmenistandan Şony maňa terjime etip iberýärler. Inşallah şo soraglaryny başardygyma jogap bereýin. Bärde-de haýsy birini getirip bolsa inşallah taala men şo gelip sorarsyňyz inşallah taala. Bir soragy keştada bolugly türkmen il arasynda sorag sagyňdan berilsin diýip aýtýarlar diýýär-de. Şoň näme manasy bar? Manasy Kuranda gelipdi. Allah taala fe emma men utiye kitabehu bi ýeminihi Ertir her kim kyýamat gün name-i amaly Şoň sag elinden berilse, feýekulu hâumukra'u kitâbiýe diýip, hoş bolup, şoň jennetiliginiň alamaty. Oňa-muňa namasyny kökezip başlajakda. Ony şol soragnamaň ýa soragyň sagyndan berilsin diýip aýdylýar. Şo türkmen ilarada ertir kyýamat güni name-i amalyň, amal namaň seň sag elinden berilsin diýip aýtdygy. Ýene türkmen ilarada bir doga aýdylýar, näme diýilýär? Ýüzüň ak bolsun diýýär. Ýüregiň ak bolsun diýmändir türkmenler, ýüzüň ak bolsun diýip. Ýüzüň ak bolsun diýýär, bu-da bir ertir kyýamatymyza bir doga. Hudaý Tagala Kuranda ýewme tebýaddu wujuhu we tesweddu wujuh diýýär. Ertir kyýamatda ýüzler ak boljak, ýüzler gara boljak. Fe emmellezine ebýadat wujuhuhum olar ki ýüzleri ak boljak, olar fe fi rahmetillah Allah Tagalaň jennetinde boljaklar diýipdir. Olar ki ýüzleri gara boljak, olar Hudaý saklasyn jähennemi boljak diýipdir. Hom türkmen näme diýýär? Ýüzüň ak bolsun. Ýüzüň ak bolsun diýen şo, ertir kyýamat güni Allah Taala ýüzümizi ak etsin diýip aýtdygy. Ýa Samadym. Dört-bäş neferiňiz derhast beripdir musulman dogan. Bolman. Ýene bir sorag Kitaby Erbeine Nebewi kimiň kitaby diýipdirler? Şo kitaby biziň ders bermekligimiz dogrymy diýipdirler. Dykgat ediň musulman doganlarym. Kitaby Erbeine Nebewi Ymam Nebewi rahmetullahi aleýhiň kitaby. Ähli sünnetde bir ulakan derejeli Şafii mezhebiň ulamalaryndan. Hadys kitap, muteber kitap, beter gowy kitap. Ozam haýsy bir erkek, haýsy bir zenan Öz öýünde, hulasa, bir näsag zenana-da gelýän bolsa, zat etýän bolsa, haýsy bir kitapdan başyky musulman doganlarymyza ders bermeli bolsak, şol kitaby awwalana açyklan, şerh beren, şol manasyny farsyýa bize öwrüp beripdirler, ýa türkçä öwrüp beripdirler, ýa türkmenistança öwrüp beripdirler, şo kitaby Kim şerh beripdir? Kim açyklapdyr bilýäňmi? Şo taşşoň höwre gaty musulman dogan, mohum bir gürrüň ýaly. Ýagny ähli bidgatyň ýazany bolsa, onuňky äsli Ymam Nebewi rahmetullahi aleýhiňki, ähli bidgatyň açyklamasy bolsa, ähli bidgatyň şerh bereni bolsa, olaňka asyl etibar ýok. Şoň ol öz haý-höwesleriniň yzyna gitdi, şoparym etmekleri bar, bilýäňmi? Onsoň şu zat ähli hak aýaşyny açyklapdyrmy? Ähli hak terjime edipdirmi? Hawa, ähli hak terjime eden bolsa musulman dogan, diňe şol ulamalaň aýdan kefini şu hadysyň hakynda aýtmana ejazamyz bar, ondan göňde edawy ejazamyz ýok. O näme diýip? Şony sen wagty ki Kuranyň terjimesini aýtýarsyň. Hulasa Kuran türkmençe ýazylypdyr. Türkmençede açyklanypdyr. Sen şoň manasyny aýdyp berýärsiň oňa muňa. Şoporym Marahym hadys pygamberimiň hadysy açyklapdyrla. Şo en açyklany aýdyp berýärsiň. Şyň şy manasy belki Hudaý Taala şeý diýipdu, pygamber şeý diýipdu diýip aýtdygyň bolýar. Otam açyklamasynda biz özümizden artdyrsak bilmez ýerden ylymyz bolman, bilimimiz bolmany şo seň kefiň kimiň aýagyna ýazylýar? Pygambaryň aýagyna ýazylýar, Hudaýtalaň aýagyna ýazylýar. Otam Allah tebarek we taala öz pak kelamynda olar ki meni Allaha ýalan baglaýarlar. Ýagny bilmez ýerden Hudaýtala şeý diýip aýtdy diýip kef aýtýan adamla Allah taala ola imansyz giderler diýipdir. We Pygamber Hudaýtala diýipdir ki şolaryň jaýy jähennem diýipdir. Ikisi-de bir kepda Hudaý saklasyn. Onam şo taýdan marahym inşallah taala haýsy bir hadys kitaby ki ähli hak açyklapdyr, düzüpdirle, şony okymaklyk, başga şägirtleriňe ders bermeklik, hemsaýaň zenanlaryňy gelip çagyryp ders bermeklik bu beter söýgüli zat, ýöne şony diňe şo kitapdaky bar zady aýdyň. Diňe şo kitapdaky açyklanan zady aýdyň, ondan edafe özüňize artdyrmaň, ýa-da haýsy bir hakkany ulamalardan Bir eşden gürrüňiňizi aýdyň, şonda ne kemeldiň, ne käneldiň musulman dogan. Şu suratynda bolsa hiç bir irady ýok. Bismillah. Ýa samadym. Mütäessifana henize gynansak-da bolmandy. Ýene bir sorag. Sorag şu ki, bir musulman dogumyz soragly, bir zenan, bir erkek adam, ýagny bir gyz, bir erkek näçe ýyl halaşyp gezipdirler, gawwaşyp gezipdirler. Indi şoň kakasy şo gyzy ki balyga bolupdyr, ýaşyna ýetipdir, zoruna salyp başga birine berjek bolýar. Ýa şu dogrymy? Awwalana şu erkek heleýiň Nika bolmaz ýerden, zat bolmaz ýerden şuparym halaşyp, habarlaşyp bir zat edip gezmeklikleri myň hokmy zynaň hokmy. Pygamberimiz näme diýýär? Eliň zynasy tutmaklyk diýipdir. Gözüň zynasy, El-aýnu tezni, Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem göz zyna etýär, gözüň zynasy näme? Gözlemeklik diýipdir. Gulagyň zynasy gulaklaşmaklyk. Burnuň zynasy şoň ytyndan ysgynmaklyk. Oňam şupar musulman dogrudan. Bi özi ulakan bir günah kebire. Adam haçan öljegi belli däl. Sen bir ýaşaýyş gurjak. Heşt äwwel gernehet memar keş, ta sora ýemire we diwar keş. Başdan gurjak öýüň eteki kerbijini gyşyk gursaň, nahaýatyn gürhülläp gider musulman dogan. Başky ýaşaýşyň günäh bilen başlamaslyk. Iman bilen, Kuran bilen, şerigat bilen ýaşamaklyk, başlamaklyk şi gerekli. Onsoň, ikilenjiden-de, haýsy bir musulmanyň çagasy, gyz oglan, ýaşyna ýetipdir. Ýaşyna ýetenden soňam ene-atasy şo gyzyň razyçylygyny gözlemäni, dogry belli ki ene-ata oglan şona ýamanlygy ýok, ýöne, gyz oglan ýaşyna ýetipdir indi, çärämiz ýok. Bir bilen halaşypdyr, gawgaşypdyr. Muňda halany bolman, muny zorlap saklap, başga birini zorlap çatsala, O-da şoňa razy bolmasa musulman dogan bir nika bir nika on nika-da gyýaň. Nika dogry däl musulman dogan. Baýat razy bolmaly. Zorlap etmeklik bilen o nika dogry bolmaýar. Oňa şu taýdan oglan-uşagymyzdan awwal başdan habardar bolmaklyk gerek. O soňram-da Hudaý saklasyn bir erbet şeýle bir ýagdaýlar orta gelse, şol zenan gyz oglanlaň hetmin razylygyny ele getirmeklik gerek. Belli ki enesi şoňa ýamanlygy ýokdur. Emma Haýsy bir ýerde iki aýagyny bir köwşe sokup-da hulasa bir başbozarlyk edip-de diýenimizi etmese, öz gözüňden görüpdirsiň diýip-de hulasa şoň aýdanyna razy bolmaklyk gerek. Ýogsam munymyz musulman doganlarym dogry däl. Heniz şi live bolup duranyna şükretmeli ýalyk bolýar. Bolman bu. Ýene bir sorag. Sakgalyň hakynda gürrüň berseň diýipdirler. Sakgal goýmaklykda aýa biz erk adamlar zenanamyzdan, gyzymyzdan, oglumyzdan, iş başlygymyzdan. Şoňa meňzeşden ejaza almaklyk gerekmi? Ejaza almaklyk gerek däl. Şo şerigatyň bir goýan zady, şerigatyň öz beren dessury, şo taýdan muňa ondan-mundan ejaza almak gerekýär. Razy bolsa, Hudaý Tagalaň hökmüne beter gawy. Razy bolmasa-da, ol narza bolsa-da onuň öz günäkärçiligi. Ine-de kem, elbetde men sakgalyň hakynda owal-da näçe däne beren gürrüňim bardyr. Ýutubda-da bolsa, TikTokda-da bolsa, Facebookda-da bolsa, öz apparatymda-da bolsa, Telegramda-da bolsa, Instagramda serç edip bolmaýar gynansak-da, şoň hakynda aýratyn berlen gürrüňler bardyr. Emma bir gijeki aýtjak gürrüňimde olaň üstüne bir artykmaç bir gürrüň-ä diýmäýin ki, pygamberimiziň kefi ondan başga berjek gürrüňim. Hezreti Aýşe razyýallahu anha rowaýat etýär. Pygamber aleýhissalam aýdypdyr, biziň pygambarymyz şo, biziň Din ýolda öwretmäne gelen Allaň tarapyndan bendesi. Näme diýýär Pygamber Hudaýsalam? Aşrun minel fitreti diýipdir. On zat yslamyň hökümlerinden diýipdir. On zat ynsanyň tebigatynyň söýýän zady diýipdir. Aşrun minel fitreti on zat Sünnetden diýipdir. Üç däne mana beripdir şoňa. Şo başyky hadyslarda başyky elfazlar bilen-de gelegli. Aşrun minel fitreti on zat yslam dinimiziň hökmi. Aşrun minel fitreti on zat ynsanyň tebigatynyň salym bolsa elbetde söýýän zady. Aşrun mines sünneti-de gelir. On zat pygambaryň sünneti diýýär. Näme näme? Owal başdan kassu şaribi. Murtuňy gysgaltmaklyk. Başga hadysda gelýär, haf, ýa murtuňy düýbünden aýyrmaklyk, ýagny syrmaklyk diýen manany çykarýarlar. Biri näme? Murtuňy gysgaltmak ýa şo suratynda syrmaklyk. O biri näme? We ya'fa'ul lihýe diýýär. Sakgallary göbermeklik. Şu näme? Yslamyň hokmy. Pygamberimiziň sünneti. Tebigaty salym adamlaň söýýän zady. Başga näme? We siwaku, meswak urmaklyk. Şu sünneti meswakda bar-a. Şu meswak gurmaklyk geçen jelse gürrüň berendim. Inşallah gürrüň bölek etdi goýarla. Şol Pygamber Hudaýyň öz sünneti. Ondan sarganan näme? Näme? We istinşakul ma'i. Burnuňa suw salmaklyk. Ertir bilen turýarsyň namaza dehek kylýarsyň. Ýa her wagtda bäri wagtda-da dehek kylyp dehek kylmanda ýöne ýatyp turaňda-da burnuňa suw urmaklyk. Ýa bärki wagtda şo suratynda burnuňa suw urmaklyk şuda yslamymyzyň bir hokmunyň biri. Ýani bar ahym Pygamber Muhammed başga hadysynda aýtýar-da, şu burnuň şu aňryragy bolýar-da, şu burnuň aňryragyna şeýtan ýatýar diýýär Pygamber Muhammed sallam. Ondan şu aýtsa şu tuwraňda burna awutmaklyk şu jan saglygyňa beter peýdaly zat diýen. O bir näme, we kassul azfar, dyrnaklary kiçeltmeklik. Zenan bolsun, erkek bolsun, dyrnagyň ulakam bolmaslygy pygamberimiziň sünneti. Dyrnagyň ulakam bolmaslygy tebigaty salym adamlaryň söýýän zady. Dyrnagyň ulakam bolmaslygy din yslamyň hökmi musulman dogan. We gaslul barajim diýipdir. Eliň zatdan kirlerini aýyrmaklyk. We netful ibti, goltuk gylyňy aýyrmaklyk. We hilkul aana, gabat ýeriň, göbegiň eteginiň gylyny arassalamaklyk. We intikasul mäs, ýuwunaňda suw bilen ýuwunmaklyk. Ýuwunaňda suw bar bolan ýerde, bärde desmal kagyzy bolar, toprak bolar, daş bolar, ondan soňra iňki ahyrda suw bilen ýuwmaklyk, şuda näme? Pygamberimiziň sünneti, yslam dininde şuda bir höküm, ýagny bolup duran ýerinde etmeklik beter gerekli ýagny. O içi gaty bolsa bir zat bolsa diňe toprak bilen bir zat bolanda onda bir günäkärçilik ýok elbetde. Onlanjy näme? Onlanjy diýip agzyňy suw çaýkamaklyk diýipdir. Onuň üçin taýda musulman doganlarym şu on zat nämeden? Dini yslamymyzyň hökmi, pygamberimiziň sünneti we şo suratynda tebigat salym adamlaň söýýän zady. Ine rekem şu elimdäki kitap Maariful Hadisçi Menzur Nomani rahmetullahi aleýhiň ýazan kitabyny şerh beripdirler. Şuň yzynda näme diýýär? We hususyýete riş ines. Sakgalyň haslygy näme? Ki bebasiteýan miýany bozurgy kuçik fark tafawat mälum mişewed. Sakgaldan ulaka bilen kiçijik adamyň parhy belli bolýar diýipdir-de. Sakgalsyz adam näme? Jawan adam-da. Sakgally adam näme? Ýaşuly adam. Sakgally adam şol diňe ýaňky näme diýerler adyna? Toýa gidenlerine ak sakgal gelýär diýerler-de. Gynansak-da olaryň içinde şu günki gün günäkärçilikler am bolanlygy derekli, sakgalyň hökmi gawy owadan suratynda aýdylmazlygy derekli içinde gara sakgal tapmak-da kyn, ak sakgal-a dursun diýýär. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadym? Toýlamyzda öňçä bir maşyn gelýär. Ak sakgal diýip gelýär. Içinde ak sakgal dursun, gara sakgal tapmak kyn. Keşiňe çyndan oturyp aglamaly ýani musulman doganlar. Ki bu gaty bir gaty ullakan bir günäkärçilik şi. We baraýy merdan şerafeti zibaist. Erki adamlara bir şerafat, ulluk, awadanlyk şu diýýär. Awadanlykdan biljek bolsaň haçan bilersiň? Sakgal goýup syrylan adam bir ýüzi gözüň gözde, küllen bir zat göçýändir külüň ýüzi gözünden. Näme göçýär? Nur göçýär musulman dogan. Şu sakgal syrmaklyk ulakam bir günah, günah kebire şi. Ha, günah kebire, toba etmeseň bagyşlamaýar musulman dogan. Başyky günäler ýalykly däl. Ha, başyky günäler lehzeý bolýan ha günäler. Emma bu günä, günä edeňde şol bolup dur-da, şol bolup dur. Namaz okyp dur, elini gawşurapdyr, Iýýäke na'budu. Ýa-da seniň ybadatyňy etýär diýip, emma şu amal bilen kimiň ybadaty bolup dur? Kimiň etaaty? Şeýtanyň etaaty bolup dur, Hudaý saklasyn diýen. Bi heýeti merdane ana ban kamil meşebet. Erkek adamyň erkekligi şi, ýani mana hem bir erkek adam bir heýkeli zady sakgal bilen kamil bolýar. We sünneti enbiýa diýýär, pygamberleň sünneti. Pygamberleň sünneti. Diňe biziň pygamberleň sünneti däl, hemme pygamberleň sünneti. Hazreti Musa aleyhisselam wagty ki Turdan gelende, ondan şo tada bir Haky yzyndakylar gomrah bolýar, Musa aleyhisselam gaharlanyp-da barahym, şonda Harun aleyhisselam dopulanda, şonda başyny sakgalyny tutupdyr-da şo. Ve la te'huz bi lihyeti, eý, enemiň, ýagny agam diýip patda bolýar-da, enemiň doganym diýip patda bolýar. Ve la te'huz bi lihyeti, sakgalyny tutma, sakgaly ulakamyş musulman dogan. Ve sünnet enbiýa, pygamberimiziň sünneti. Pygamberyň sünneti, garbylaň sünneti däl. Ýa başga biriniňki däl, ýa türkmeniň däbi däl, pygamberyň sünneti. Leza gozaşdanan elzami est, gerekli zat, we teraşiden an, şony syrmaklyk käwagtda Amallahyň gaty aýtýar diýýär, baba men kitap şu, men men gaty aýdamak, men kitapdakini aýdyp berýän. Halasaňyz-da şy, halamasaňyz-da şy. Men siziň göwnüňizi boljak bolup Hudaý saklasyn, özüm Hudaýyň gözünden düşmekligi erada edip biljek däl ýöne. We teraşiden an, sakgal syrmaklyk näme? Rebeşe mejus, Bu ateşperestleň ýoly we hinduha, kafir hindulaň ýoly we ekser gaýry musalman has, musulmanlardan gaýryly şeýtýär diýýär. Gaýry musulman sakgal goýup bererler bar, ekser gaýry musulman diýipdir-de. Musul gaýry musulman sakgal goýup beren bar. Olam şu täze musulman doganlam. Bilmän edipdir, şundan toba etmek gerek. Käwagtlar diýýär-de gijiýe diýýär. O gijise gijisin. Gurbanymyň düýbüne baryp syrypdyrsyň, kän oň düýbüne duz guýupdyrsyň. Indi goýjak bolýaň gijiýe, ony näme etmeli? Ýag çalma bolýar şoňa zeýtun ýag çalmaly başga ýaglary çalmaly düýbüni ýumşatmaly ta inşallah taala soram sakgal goýandan soňra sakgal haçan ýadyňa düşýär bilýäňmi sakgalyň balygy şu aýnadan gözleýäňde ýadyňa düşýär özüň sakgalyň balygy heý saçyň ýalak-da ýadyňa düşenak soram eteginde näme diýýär bolsa haşiýesinde der ahadisi mutaaddet nagadar hadislerde bi gozaşten riş emr şody sakgal goýmaklygy emredildi We fukahaý ummet, ummatyň fukahalary anda wajyp karar dadan. Wajyp diýenleri näme? Terk etmeklik musulman dogan, haram şuny diýen. Miqdara din der hiç hadis sabit nist. Nagadar sakgaly goýmaly? Pygamberimiz diýen hadis okyma we we ya'fa'ul lihye diýe. Sakgal goýbermek we pygamber Hudaýyň tertibinde. Palançadan gyrkmaly, palança bolmaly, pygamberimiz goýberiň küllen diýipdir. Ve miqdar an der hiç hadis sabit nist weli fukahay ulema-i kiram, fukaha ulema-i kiram ba garaýny muhtelif bi kadri yek muşta wajyp karar dadan. Bir tutum bolmaly diýýär. Mundan bir tutum, sagdan-da bir tutum, soldan-da, etekden-de bir tutum bolmaly musulman doganlar. Onsoň şo taýdan muny sahabalardan görüp-de şony fetwa beripdir-de bilýäň. Sahih Buharyda gelýär. Sahabalar şo bir tutumdan izafasyny keserlemişdik diýýär. Onsoň şo taýdan sakgal musulman dogan Ulakam bir Hudaý Tagalaň buýrugy şu bize ýani. Allah Tagalaň ýaradany üýtgetmek-de. Syrsaň bar syrsaň. 118-lenji aýat, 119-lenji aýat, 120-lenji aýat Sure Nisan barda oky, şeýtan näme diýýär? Wa la amurannahum Eý Allah men seň bendeleriňe dessur bererin, seň bendeleriňi waswasa ederin, ýol kökezärin. Kim aýdyp dur? Şeýtan aýdyp dur. Nirede gelip dur? Kuranda gelip dur. Näme diýýär? Wa la amurannahum felyugayyirunna halkallah. Sen Allaň ýaradanyny üýtget diýip aýdaryn diýýär. Kim aýtdy? Şeýtan aýdypdyr. Allaň ýaradany erkege şi. Pygambaryň sünnetini murta edýär, pygambaryň sünneti. Her bir zady sünnete mutabyk etmeklik musulman dogan. Lagal we de edibilmeýäňmi, etýäne berekella beriň. Günäligini biliň, istigfar ediň, ýalbaryň Hudaý Tagala. Bu günki gün gynansak-da köp musulman bilmän bolsaň sakgaly masgara edip baragyn küllen dinden çykyp gidip. Tada bir ýazgy beripdirler. Hop. Näme eken? Men bir zady ýalňyşypdyryn, ýöne öňräkden bäri live goýmansak. Bir joft bolmana diňe birçe adam gelipdir ýaňy. Onda şeýle gurajakan o-da gitdi. Bir ýazgy bar bärde ýazgymyz. Öňräkden bäri etmeli. Ýaňky namalar bar-da, soraglar, ýazgy. O-da bir 20 sanyça bargyly. Hawa, ýöne gynansak-da, o-da musulman doganlarym açylanak ýöne. Hop, ýene bir sorag musulman doganlarym. Ölen adamyň mazaryndan toprak alyp öýde goýsaň bolýamy diýipdirler. Biziň şu türkmen il aramyzda hut danyşmana ta gidip gabrystana gitmeklik mustahap zat, sogap zat. Parh etmeýär, danyşman kaka git. Behewetdine git. Gawusy näme? Öz gabrystanyňda baryň. Men şo gabrystana barsam, men Ýolmaz Halýana barýan, umuman. Ýolmaz Halýana men barsam, 199 men gabrystana barýan. Şo şo taýda dädem ýatyr. O şo taýda meň dogan gardaşlarym ýatyr, dostlarym ýatyr, ýarlarym ýatyr. Gabrystana barmakdan maksat näme? Iki zat. Şol ölüp ýatan adamlara haýyr-doga etmek, Kuran okyp doga edersiň, salawat ibersiň, ýöne doga edersiň günäni bagyşla diýip, bir-de kyýamatyň ýaly salmakdyk. Onam şo taýdan iňki gowusy gabrystana gitmek bolsa nirä gitmeli? Öz gabrystanymyza gitmeli gowusy. Beýle şeýle gitseň-de munda bir aýyp ýok. Ýöne gürrüň şada göze, şo barýan ýerimizde günä bolup duran bolsa şo tak barmaly däl. Meger iňki emr maruf, nehez müňker etjek bolsaň ýöne. Fark etme her ýer bolsun, gabrystan bolsun, hawa bir Gumar oýlanyp duran ýer bolsun, at çapgy bolsun, her bir ýer bolsun, biziň barjak ýerimizde günä bolup duran bolsa, şo tak ebet barmaly dä, barsaň näme bolýa, 140-njy aýat Sureýe Nisan barda oky, Wa kad nazzala aleýkum fil kitabi en iza semi'tum aýatillahi yukferu biha we ýustehzeu biha fela tegudu ma'ahum Bir ýerde günä bolup durka Hudaý Tagala baryp şuna oturmaň diýýär. Otursaňyz näme? Innekum izen misluhum. Sen-de aýny şolar ýalak diýýär. Gumar oýnap dur, sen oýnaňak bärde gözläp duň-da. Sen-de aýny şolar ýalak, hiç parhyň ýok. Gabrystana baramyzda-da şeýle. Görseň heleý erkek goşulyşyp durlar, gatyşyp durlar. Heleý jematyň gabrystana gitmekligi dogry däl, musulman dogan. Heleý jematyň gabrystana gitmekligi dogry däl. Heleýli-de barypdyr, erkekli-de barypdyr, goşulyşyp durlar. Baryp nesihat berip biljek bolsaň, bar. Şolaň arasynda nesihat ber, dogryny aýt. Egrilerini aýt, onsoň bana hem gaýt. Ýok, aýdybilmejek bolsaň, onda şolaň aryna baryp goşulmaklyk, bu musulman dogan dogry däl, başga ki gabrystana barmaklyk gerek. Onsoň şu taýda indi gürrüň beter çaşyrmaýyn. Biziň öz türkmen il aramyzda şu danyşmana ta gidip, şu dagyň gumuny alyp, onsoň obalaryna bar ahym bir şeýleje güpbejik bişirip şonuň daşyna aýlanyp berelle bar diýip, biziň türkmenlerimizden gum alyp getirip öýde goýup berelle bar diýip Hudaý saklasyn. Dogry musulman dogan, dogruja haram zat musulman dogan. Dogruja haram zat. Ine kitapdan okyp bereýin. Molla Likary rahmetullahi Şerhül Menasiki bar. Ve la yetufu ey la yeduru havlel bakatil şerife diýipdir. Pygamber Hudaýyň gabrynyň daşyna aýlanmar diýipdir. Dogry däl diýipdir. O näme diýip? Daşynda aýlan lenne tawaf. Daşynda aýlanmaklyk min muhtasatl Käbetil Menife diýýär. Käbe şerifiň daşyna aýlanmaklyk dogry. Mekgeýi Mükerremede Käbe barda, şoň daşyna aýlanmaklyk dogry. Pygamber Hudasynyň gabrynyň daşyna aýlanmak bi musulman dogan halal däl haram zat. Şo taýdan şo şu danyşman kagyzy men gözüm bilen gördüm, heleýlere şoň daşyna aýlanyp gezip ýaly Hudaý saklasyn diýen. Ozam şular feýahrumu Haram bolýar ştada, öwlüýalaň gabrynyň, enbiýalaň gabrynyň daşynda diýýär, aýlanmaklyk diýýär. Ve la ibrete bima yef'aluhul ammetul jehele. Nagat jahil adamlar edip gezipýär, olara etibar ýok. Velew kanu fi fi suretil meşaýih vel ulema. Görseň malan hoja, seýit-de bolsa, görseň ulama-da bolsa, şeýdip beren bolsa, hä, hoja seýit etýär, şolaň etmekligi delil bolýarmy dogrulygyna? Ýok, musulman dogan, ştada syrahatyn ýazypdyr, haram bolýar, Öwülýalaryň gabyrlarynyň, enbiýalaryň gabyrlarynyň daşyna aýlanmaklyk haram bolýar diýip musulman dogan, weleýinki görende alym ýalak, sofy ýalak, weleýinki hoja ýalak, seýit ýalak, beýle bir zat musulman dogan küllen haram diýipdir. Soran nuktada Şerh Hidaýede Benaýede gelýär, La ýemsehu el kabr. Gabyr diýýär, mesas etmez diýýär. We la ýukabbiluhu, gabry awşamar diýipdir. We la ýemussuhu, Gabyr diýipdir, baty şeýle mesas etmez diýip. O näme? Fe inne zalike min adetin nesara. Bu kafir mesihileň, hristianlaň, nesaraň ýoly bu diýip. Otam şeýle sen iki gum alyp gelip duruň, öýünde goýup duruň, kämil it gap durduň. Beýle bir fagly musulmanyň bedgatlygyna we şuň barada haramlygyna musulman dogan hiç bir şek etmeli däl diýen. Ondan soňra näme? Ve ma yef'alu al-awam al-an fe huwa min bid'al munakkara diýipdir. Munkara diýipdir. Min al-bid'al munkara. Ol zatlar iki Haram, ýagny bir bedgatlar iki bar, munker bedgatlar etýärler, awam etýärler, onuň mana suratynda bedgatlygyna hiç bir şek ýok musulman dogan, o şu form bedgatlar näme bolýar, küllen haram bolýar musulman dogan. Şu taýdan Allah Taala gorysyn, hiç wagtda hiç bir gabryň başyna barypda oň sypalamaklyk, daşyndan aýlanmaklyk, gumyny almaklyk, ýene bir zat etmeklik, onda öýe öýe alyp gaýtmaklyga dursun, şularyň hiç bir musulman dogan halal däl, ol okamly günäkärçilik, zenan oglan uşaklarymyzy hiç wagtda gabrystana ibermäliň musulman doganlar. Oturan ýerinden doga etmeli bolar. Göräýli bir musulman dogan gelibiljek ýaly bolýar. Soraglar da açyldy. Jezakumullah haýran. Wa aleýkumessalam we rahmetullahi we berekatuh. Agaýa Gafurow Ferzin. Hawa. Inşallah, inşallah haýyr doga. Assalamu aleýkum. Wa aleýkumessalam. Hany olan gawmyň? Ha, sag, gowmanlar. Tamatyň bolun. Hudaý. Janyň sagmy? Gowy, Hudaý. Abi sap şi Jan. bir soragym bar şi şu wagt Türkiýede ýer titredi dogry däl? Hawa. Ondan şu ölen adamlaryň hukmy näme? Şehit bolýar, näme bolýar şolar? We de awwal şuňusyny gürrüň etsek gowumyka diýýän, ki ýer näme üçin titreýär? Ýeriň titräp gelmekligi nämeden çürim? Her bir ýerde, her bir mekanda umumy suratynda gawy adamlar-da bar, telek adamlar-da bar. Sonami geldi bilýäňmi o bir näçe ýyl mundan owal. Şo sonamide şo sonami gelen ýerde-de metjit bar. Metjit bar, namaz bar, azan-da barmyşdyk. Şo taýdaky sonamide ýaşap gelen adamlar şo taýda nagadarlary adam musulmanmyşdyk. Hatda biziň jamaat tebligilerimiz şu takda barypdyrlar. Emma derýa kenar, fesat, fähşa, munkerat, ýalaňaçlyk, bir zatlyk, wes-weýrançylykmyşdyr. Onuň üçin jamaat tebligi döwri aýlanyp geldi, aýlanyp geldi, aýlanyp geldi, her kim gülüşip, jak-jaklaşyp, aňyrda gelsene ýene bir zat diýip gelen adamlar, bular metjide girýärler, tälim etmäne durýarlar, şondan ýaňky şol Metjitde bolan alymyň özi Türkmensähra geldi. Bize şoň özünden gürrüň eşidildi. Şonda biz metjitde otyrkak diýýär, biri gatydan gabyn kakýar diýýär, Sonami, Sonami, Sonami. Onda-da bize bir adamyň adyny näme diýip, baryp diýýär, gapyny açanymyz şo diýýär, gülen hiç zat ýok diýýär Hudaý hakyna. Hemme zady Hudaý Tagala azap iberipdir, alyp gidipdir. We şo suratynda bar ahyn, azap gelipdir. Onuň özi Hezreti Aýşe razyýallahu anha soraýar şuny. Ýa Resulallah diýýär, sen soragyňa jogap berjek boldum da indi. Ýa Resulallah, gawy adamla bola-bola, bir ýerde gawy adamla bar, telek adamla-da bar. Gawy adamla bola-bola, aý azap gelermi? Onda geler diýipdir. Haçan geler? Izä keturel habes diýipdir. Zyna köpelse, fähşa köpelse, munkerat köpelse, Pygamberimiz aleýhissalam gawy adamlar bola-bola azap geler diýipdir. Onda ýa Resulallah, gawy adamlaryň hesaby näme? Onda olaryň hesaby juda diýipdir. Onsoň haýsy bir ýere azap gelse, Şo tada oglanjyklar bar, oglanjyklar-da ölýär. Oglanjyklar inşallah taala olar jennetde ähli jennetiň şo suratynda hytmatçysy boljak, hytmatgüzary boljak, oglandan gyzdan parh etmeýär. Ondan soňra bärde ýaňky imanly adam ki imanly gidipdirler, olaň-da derejeleriniň artyp-da bar ahim Hudaý taala inşallah taala bir gawulyk bilen sataşmaklyk inşallah olara nesip etjek. Elbetde Bulaň hakynda aýa şol şehitlik dereje bolarmy ýa bolmarmy? Muatta Ymam Muhammet rahmetullahi aleýhiň haşiýasynda Ummeti Muhammet aleýhissalamda 44 däne şehit bar diýýär. Ýagny 44 form adam bar, şu ölende şoňa şehidiň sogaby berilýär diýýär. Ýöne bu ýerde azapda zatda ölende aýa şoňa şehidiň derejesi berilýärmi? Muny men bilmedim, ýagny ýer titremeklikde da. Onam aýtjak bolýanym, imanly adamlaryň hesaby juda, imanly zenanlaryň hesaby juda. Oglanjyklar inşallah taala şol ähli jennetiň hytmatçysy boljak, gönenip geljekler hemişeki bar hemşe dogrusynda, emma galan adamlar azap. Allah taala diýýär-de, Ve lenuzikannahum minel azabil adna dunel azabil ekberi leallehum yerjiun. Ve lenuzikannahum Gaýtdan biz şolara ähli dünýä günäkärlere, fähşa edip berenlere minel azabil adna şu dünýäň azabyndan datdyrýas dunel azabil ekber kyýamatyň azabyndan öňçe. Nämeden üçin? Leallehum yerjiun şolar öwrülsin diýýär. Onuň şu Hudaý Tagalaň iberen azaby imanly adamlara bir rahmat, imanly adamlara bir dereje, günäkärlere bir azap, olar eke fasyk fajyr Zady degili, ol şol ýalak ýerde bar ahym, şu zatlar sebäp bolýar azap gelmekden. Hä bir soraga jogap berjekdim soňra-da. Azap näme hakat diýýär, musulmanlaryň üstüne gelýär, kafirleriň näme üstüne gelenok diýýär. Hawa-da kafirleriň üstüne gelýär-de. Japonda häli şindi ýer titräp dur. Amerikada beýle şer Awstraliýa od otlap, jeňňel otlap, nagadar ha, olaň da arasyna başlaryna bela gelýär. Sunami näme geldi, nafakat musulmanlara geldimi? Kafirlaryň-da başlaryna gelýär. Şeýde azap musulmanlara kafirlere-de gelýär. Ýöne günüň şuňusyna görä musulmanlara gelende şol imanly adamlaryňky başy ýaşap ýerle, şolaň oýanmaklygyna, dolanmaklygyna sebäp bolmaklyk. Bir-de görse Hudaý Taala Biz imtihan etýär diýýäs-de. Şo kafirler kän imtihan bolup batanaklar. Beter nygmatda gezip gezip ýörler. Ýa şo türkmen il arasynda görseň namazsyz dähresiz gezip ýör. Işe oňýan ýalak, işe öe gitýän ýalak. Allah Taala şol adamlary haram iýe iýe, binamaz bola bola, bihijap bola bola, şerigata ters bola bola ýene işe oňýan bolsa, Pygamberiň aýdan kebi näme diýýär? Şola Hudaý Taalaň gözünden düşen adamlar diýýär. Hudaý Teala kimi imtihan etýär? Imanly adamlary imtihan etýär. Sen şu atamana men ferezen muallem bolsam, 50 däne şägirdim bolsa, men şu 50 däne şägirdimi imtihan etýän. Ol iki o kyýamanyň ugruna gezip ýör, men ne oňa ders berýän, ne ony imtihan etýän. Imtihan kim bolýar? Kelasyň içindäki adamlar imtihan bolýar. Ol adamlar ki imany bar, imanyna daýanyp Kuran sünnet diýip aşak gezip ýörler, şol adamlar imtihan bolýar. Şol adamlar kän kynçylyk oklanýar. Ol adam eken namazy ýok, dähreti ýok, Halal haram saýgarman aý etjekden et ganymat bolsa bolar diýip gelip ýärler-a, ýüzüň arassa bolsun diýip, ol adamlar Hudaý saklasyn, Hudaý Tagalaň gözünden düşmekliginiň alamaty ýagny. Olam şo taýdan toba etmeklik gerek, öwürmeklik gerek ki Hudaý Tagala rahman salsyn, biziň aramyzda-da bar ahyn günäkärçilikler beter köpelip barýar gynansak. Jan Pälwan başga soragyň bolsa. Eliň agyrmasyn iki dünýäň abat bolsun. Bolýa Wahitmi sen sesiň Wahide meňzeş. Hawa hawa özüm. Boldy Wahitjan bolýa jezakumullah. Bolýa jezakumullah. Hop. Ýene musulman dogan biri gelibilse göreýli bir geňräk at bilen-ä geldi. Bismillah. Bu tadan Bir musulman doganymyzyň soragy şu bolarly ki, özüň zenan, oglan uşak bolup namaz okyjak bolsaň näme etmeli? Dykgat ediň öde. Bir erkek bir Salamun aleýkum. Waleýkim. Sagman atyrsyňmy? Ahun näzir näzir gowy dämal. Gowy elhamdülillah. Sen gözdeş, men bir soraga jogap berip dur. Sen gözdeş. Bolýar. Eger sen maşgala bolup namaz okajak bolsa, hamana men ma öz oglum şo bilen namaz okajak. Eger men bilen fakat birçe oglum bolsa, onda şo meň sag tarapymda gawsy desseňje durmaklyk, ýogsa-da birazajyk yzarrak dur. Ikisi kitapda geligli, gawsy ikimiz desseňje durmaklyk. Men ma oglum ma, meň oglum meň sag tarapymda durýar. Sünnete her kim aýry okaýar, witr wajyby aýry okaýar, aran aýdan başga, farza desseňje durmaklyk gawy, ýogsa biraz yzarrak. Eger meň oglum iki bolsa, onda dogry meň yzymda durýar. Eger bir oglum bolsa, bir gyzym bolsa, oglum sag tarapymda durýar, gyzym yzymda durýar. Eger iki oglum bolsa, soram nenesi bar, gyzlar bar-da, oglanlar ikisi yzda durýar, oň yzynda gyzymdyr, nenesidir, gelnimdir. Olar iki maňa mährem, şolar maňa uýup bilýärler-de. Gelnim hamana maňa mährem. Zenanaňky öz zenanaň, gyzyň öz zenanaň, öz ýegeniň bar, mähremiň, Öz erkek doganyň Malahym gyzy bar ki seň näme sen şoň agasy bolýaň mähremiň mähremiň bolsa şo dogruna gelip yzynda jamaat durjak bolsa başarýa şo dogrusynda Pälwan sen gawmyň? Nädir ahun nädir gaw dämi al. Alhamdulillah sagmy atyrsyňmy? Gaw gaw dämi namaz taat ybadatyň kabul bolsun ahun däde. Jan Pälwan soraň bolsa. Ahun däde şu bir namazdan bir bir maňa aýdyp bilersiňmi şu terke namaz bir. Wede terki namazyň hakynda şu wagt aýtdygyňy aýdyp bereýin. Ýöne wagt kän almajak bolýan. Hulasarak bir aýdyp ber hulasa etde bir. Terki namazyň hakynda namaz terk eden adama 15 form azap bar diýýär. Awwal başdan-a ýüzi-gözünden nur göterilýär diýýär. Ikilenjiden başga adamlar şoňa doga etse, dogasy kabul bolmaýar diýýär. Üçlenjiden sadaka berse, sadakasy-da kabul bolmaýar diýýär. Dördlenjiden başga adamdan mana hem hawa. Diýer dördlenji ýadyma düşse. Ýüzi-gözünden, berekella, Gün oňşugy daraň direň bolýar diýýär. Dördüsini aýdyp berdim, şeý dälmi? O bir owdan ýadyma düşmändir. Ilälekem, ölmeli bolanda, ölmeli bolanda gaty zelillik bilen ölýär diýýär. Gaty zelillik bilen. Gaty suwsap ölýär diýýär, gaty ajygyp ölýär diýýär. Gabra giren ýerinde, gabry şu giren ýerinde dawurdap duran ot diýipdir pygamberimiz. Ondan soňra şu zada, ol okan bir ýylan, ol okan bir ýylan, ol okanlyk bir aýlyk ýol, şony ertir namazdan çakyp başlajak, daň atanda çakyp başlajak, ta gün dogýança. Men şol. Ertir namazyň derekli saňa musallat edildim. Öýle namazy ikindä çenli, ikindin agşam, agşamdan-da ýassy, ýassydan-da daňa çenli şo ýylan zol çakyp durjak, men şo derekli sen namaz edip beren derekli, sen men men niýe saňa musallat edildi diýip aýtjak diýýär. Ondan soňra ine görden turanda-da Hudaý tebarek we taalaň ýanyna baranda Allah taala şondan gaty gahar-gazaply boljak we şoň maňlaýyna ýazygyly kafir ýazygylýar Hudaý saklasyn. Maňlaýyna kafir ýazygyly we sen Allah taalaň gahar-gazabyna mahsus sen diýip ýazygyldy. Derkul on bäş sene azap binamaza hem oňa dünýe ýok hem ahyret ýok. Onşa suratynda gaty binamazlykdan toba etmeklik gerek. Ahun näde hene bir soragym bar senden. Ahun näde şi zyna etýän adamla ne porum şi zyna zynaň mowrudynda bir aýtsana bir maňa ahun. Zyna kar adamla diýende. Hawa. Pygamber Huda salam diýipdir, La ýahillu halal däl hiç bir erkek adama başga biriniň bagyny suwarmaklyk diýipdir-de. Ýagny başga bir zenana eke şoň halaly däl, şu öz suwuny beýläk dökmek halal däl, haram zat, günah kebire zat. Osam her kim günah kebire edip gelse, awala zyna bir günah eke, Şu dünýede tawany bar. Şu dünýede başyňa gelýär. Ez-zäneti wez-zäni la ýenkihuha illa zäniyeten ew müşrike. Hudaý Tagala öz düzgüninde bir düzgün goýupdyr. Haýsy bir erkek ki zynakar bolup gezse, toba etmese ýöne, toba saýry gürrüň. Zynakar erkek bolup gezse, zynakar zenana bolup gezse, umumy suratynda şaý şa ýaňky gawunyň gowsuny şagal ýer diýipdir. Şaýat müňde birine bir düzgün zat sataşsyn. Emma Hudaý Tagalaň öz Tekwini suratda düzgün şeýle, Ez-zäneti wez-zäni, erkek zynakar, zenana zynakar, la ýenkihuha illa zäniyeten ew müşrike, şu erkege, şu zenana erkek zynakar erkek sataşar, zynakar heleý sataşar diýipdir Hudaý Tagala. Onam şu taýdan bar ahyn, bu bir azap eken, saňa şu dünýede başyňy kök etýärler. Şu dünýede hem gana başyňa çolanýar. Ertir kyýamat güni o tagt baranlarynda, Pygamber Hudaý salam şebi miraçda görüpdir-de, bir adamlary gördüm diýýär. Gazanda diýýär, arassaja arassaja et bar diýýär. O tarapda-da gazanda bar, porsyp, aňsyp bar etle bar diýýär. Oň şol adamlar, şo zenanalar ol arassa etden iýmäni, şu porsyp batan etlerden iýýärler. Bula näme diýemde, onda bula seň ummatyň zynakarlary diýip aýtdylar diýýär. O soňram bir ot görkezipdirler pygamberimize, Ot etekde zenanlara gyk-çyk, gyk-çyk, ot ýana-ýana göge gelýär. Heý-waý, heý-waý, ýandym, ýandym. Çykjak bolýarlar, ýene ot etek gitýär. Bula kimler? Bula-da zynakarlar diýipdir Hudaý saklasyn. Atam beý Hudaý saklasyn, Allah gorasyn diýip. Şeýle bolsa günäkär. Jörmükän onuň ahun näde? Hawa Hudaý saklasyn. Allah taala gorasyn. Gapysmandan başga soraň barmy? Ahun däde bir şi zat bir özüňden bir sorag etjekdim Ahun däde. Da. Sen şi ylmyňy Ahun däde nirde nirde okydyň şi zadyň ahunçylyk diýende? Ahunçylygy biz ol bir 68-nji ýylda Saly Şästäşde Ýylmaz Halyýandan 2 ýyl okydyk. Awalky ýylda Ýolmaz Ýolmaz Halyýanda bir ýyl dogaly bilen, ikilenji ýyl Ýolmaz Halyýanda şo taýda bize Fykhy Keýdani, onuň şo suratynda bar ahym, o tarapdan Muhter başlatdylar, Bedan başlatdylar, Yglal başlatdylar. Şol ýaly ýeňil ýelpiräge men şo taýda okydym. Emma ondan soram dädem pahyr aýrylansoň, agamda serbaza gitjek bolup, meni şo taýda zorlap çykardylar. Çykjak ýerdim, zorlap çykardylar. Onam şo zorlap çykaraly men içinde galdym men. Men haçan bolar mollaçylyga öwrülerin diýip gezipýän. Onam şo ara on ýyl-la galdy bi. Şäsdeheş, şäsdino, hepdadinoda dagam öwrüläp men Alla towfyk berip mollaçylyga ýamaşadan girdim. Başda ýolma halýandan başladym. O tada bir gürrüň tapdylar. Ondan akyrak geldim. Bu tada bir gürrüň tapdylar. Soň Ejahun Henefi tagty ustada, ýaňky omçalla, şolaň ýanynda bir dört ýyl-da okydym. Dört ýyldan soram ahunçylyga iki ýyl baka, ol ýaňky barahym ol Goşty Saraban diýe Belujystana gitdik. O tada iki ýyl ahunçylyk işledim. O tada okydyk. Ahunçylykdan soram-da ýene-de iki ýyl Takassus fykh Hanefi okydyk. Ozam şu arada-da Alla Taala towfyk berip, şo 27 ýaşda dersim başlamda özüm Kurany hefz edip başladym. Üç ýylyň içinde 30 ýaşamda Kurany hefz etdim. Allah Taala maňa okan bir döwleti bar. Gelnejeň-de bir-de müellimi Kuran bolanlygy derekli, Kurany hem şu müellimi Kuran şi. Şundan öwrenip zat edip, 30 ýaşda-da Kurany hefz etdim. Elhamdülillah ol minne şu hormat kylyp-da Hudaýdan towfyk berip, Allah Taala kabul etsin, şoňa togalanyş gelip. İnşallah kabul bolsun inşallah ahun däde. Boldy musulman. Boldy ahun däde. Bagyşla wagtyňy alypdym. Ýa Allah kabul Gaýrat et ahun. Gözüňe dert. Bolýar, bolýar. Assalamu aleýkum. Boljak gaýrat et. Bolsun. Hop. Sada ýazgyla ýene-de körk etmän dur. Körk etmermika? Ýa ýazgyla körk etmän dur. Bir musulman dogama gezmäň aladasynda göreýli. Hop. Ýeňiljek başga bir sorag berildi. Bir adam haja gitmeli bolsa, bir türkmen ilatyna aýdylan gürrüň bi. Haja barýan adama sag-aman gelediň diýip aýtmaly däl diýipdirler diýýär-de. Bu kep ýalňyş gürrüň. Sen toýa git, ýasa git, öýden çykandan soram haja git. Haj barakyň farz hajyň bolsun, bärki hajyň bolsun parh etmeýär. Hemmejekleri haýyr-doga etmeklige biz birimize muhtaç. Bu bir ýalňyş gürrüň musulman doganlar. Pälwan sesim gelýärmi? Salam aleýkum. Waleýkim salam. Sag-aman otyrsyňmy? Ýaşma. Alhamdulillah. Jan Pälwan, işiň bolsa. Öňçe ahun näde şu ýaňky gelen dostum aýtjak bolýan bir intigadym bar, bir teswiri bir zada geleňde çommaly otur, öňçe gyşaryp ýatma. Öňdäki dädeň ýaly adam. Ehtiram jaýynda gyşaryp ýatýan mana önden on ýaş kişi oglan bilen ondan sorag sorag etmäne gelipdirsiň. Gowşatda sola gözüň ýumup ýeňsäň gaşyp sowal edilme adam ýaljak saňa bende huda delsuzi bile gürrüň berip otyr bilýänjesini. Indi bir aýtjak bolýan bir entigadym ýaňka diýýän indiki seri geleňde gowja muaddebana sowal sora gowja bolludyr gowy däl. Ondan Aýtýan bir näse sen şu gürrüňi tökedeýli aýtýan gürrüň gawy gürrüň da. Elbetde mümkin bendäň Mäzur bolmaklygy, ýöne mäzur-da bolsa, şoň gelip aýtmaklygy gawda, ahun näde men-ä gyşarypdym, bagyşla meň ýanbaşym agyrýar, bir zat agyrýar. O näme diýip, o-da, üç neferi sylamaklyk Allatagalany sylamaklyk diýdi pygambarymyz. Üç neferi sylamaklyk Allatagalany sylamaklyk diýipdir. Şoň biri kim? Ähli ylym, hafyzy Kuran ki, öz ylmyna, başardygyna amal edip berende bolýar. Şolary sylamaklyk, adyl patyşany sylamaklyk, Ýaşuly aksakgal sylamaklyk şulary sylamaklyk Allatagalaň sylagy diýipdir. Ondan bärde sen şo wada biriniň mana ussady kongfosy bolýa. Ussady futbaly bolýa. Ussady walibaly bolýa. Sen şu şu görýäňda şu bärdäki dünýäň ussatlaryny her bir şägirt sylaýa. Hop biz kimde ahun ulama bolup hulasa pygambaryň donuny meňzeş bir zat geýip pygambaryň täji başymyzda bolup hasdan has biziň ýanymyza gelnende Hasdan has edebi raýat etmeklik. Biziň aýtmaklygymyz gelişmeýär. Sindi biz aýtsak umumy aýtmalyda şu wagt şu gelip du men palanca diýmeklik bu musulman doganymyza bir gelişmeýär. Biz aýtsak umumy gürrüň bermeli. Siz ýalaklar kömekçi bolup aýtýarsyň ýüzüň ak bolsun musulman dogan. Jan pälwan başga aýtjaklaryňy aýt. Ahun aga şu meň öz zadym ki entegady ki kuldan şaýat yslamdan. Şu Yslamda çizi bu unwany hukumete islami bamy? Set derset ba. Pygambaryň özi ýani Kuranyny Hudaý destur beripdirmi ýa bir fekhi meselemi? Ýok Kuranyň özünde Allah tebarek we taalanyň özi sahabalara men size gudrat berjek temkin berjek ýeriň ýüzünde hukumet siziňki boljak diýipdir-dä bilýäňmi? Allah Taalanyň öz Kuranynda bar ahyn. Haýsy aýa şu? Bir lehze sakla. Aýatyny ýatdan bilýän, ýöne saňa adres berjek bolýan, bilýäňmi? We-de Sure-i Nur 55-nji aýat. Allah Taala Wa'adallahu-llezine amenu minkum Eý sahabalar, sizlerden iman getiren adamlara Allah Taala wade berdi. Iman getirip, we amilus-salihat ýeriň ýüzünde amaly salyh eden mu'minlere, hasam has sahabalara leyestahlifennahum fil ard sizi ýeriň ýüzünde men halypa aýlandyrjak diýipdir. Kemestahlefellezine min kablihim, siziňki owal geçenler-de hökümet etdiler, şolary ýeriň ýüzünde halypa aýlandyrdyk, men-ä Allanyň hökmüni ýöredmezden üçin şolary janyşin men Alla goýdum diýýär, olar ki imanly iman bolup-da, amaly salyhy bolsa, Alla ta ýeriň ýüzünde şolary näme etjek, halypa aýlandyrjak, we leyumekkinenne lehum dinehumüllezî irtezâ lehum, şolara temkin berjek, gudrat berjek diýipdir, bilýäňmi? Onsoň şu taýdan bu dogry jogap Hudaý Tagalaň öz pak kelamynda gelip diýýär. Hop, Halife başga näme bir sorag. many bolýar? Jan, Halife näme many bolýar? Halife Halife bena bolmaly hakim Allah bolýarmy? Tagalaň o-da halife bir manada ki şu wagt Allah tebarek we taala. Ýaňky ol Hezreti Adam aleyhissalama aýtýar ki, inna ja'alnaka halifa diýip, ýeriň ýüzüne halifa goýjak diýýär Allah Taala, şeýle dälmi? Ýa Allah Taala Dawud aleyhissalama, ýa Dawudu, inna ja'alnaka halifatan fil ard. Eý Dawud, biz seni ýeriň ýüzüne halifa goýduk diýýär, şeýle dälmi? Wa kadalnak wa kadalna ja'alnakum halaifa fil ard. Eý adamlar, biz sizi ýeriň ýüzüne halifa goýduk. Halifaň manasy näme? Ol bir adamy ki, şu Hudaý Tagalaň hokmuny, şerigatyny şu ýeriň ýüzünde ýörtýän adama diýip aýtýar. Hudaý Tagala ony nädip pygambaryna diýmändir, sahabalara diýipdir muny? Jan, Hudaý Tagala pygamber ki pygamber diýipdir-de, şeýdämi? Yzyndaky şol, şol biziň pygamberimiz ahyrzamanyň pygamberi bolşy ýalak, pygamberiň ummaty-da ahyrzamanyň ummaty ta kyýamat çenli dini götermeli şul adamlar-da. Pygamber mebus bolupdyr, pygamberiň ummat ummaty-da mebus bolugly. Pygamber Hudaý tebarek we taala käffeten linnas sen hemme adamlary çykarlyň diýip aýtşy ýalak, Allah tebarek we taala pygamberiň ummatyna näme diýýär? Kuntum haýra ummetin uhrijat linnas. Siz-de hemme jahan ýaly mebus bolduňyz diýýär. Otam şo-da Allah tebarek we taala şol öz imanly bendelerine ta kyýamata çenli hökümet berjekdigini aýdypdyr. Bu şol sahabalara owalan nesip etýär. Soram bärik gaýtýarlar, Omewiler gelýär, şol Abbasiler gelýär, soram Gaznewiler gelýär, Seljugylar gelýär, Osmanylar gelýär. Şeýle arka-arka bu bir ýagny guwa-da, guwa bilýäňmi, suw çekýärsiň, bura biz çekýäris, bura kafirler üstün çykýar, bura biz üstün çykýarys. Şeýle dolanyp gelýän zat. Mowrusi bolmaly, mowrusi we padyşahy bolar ki ojra boljak bolsa. Hukumat merdemi bolmaly dälmi? Şura beýnehum şuraýy bolmaly dälmi? Ýöne, Illellezine amenu we amilus salihat diýdi. Iman, ameli salyh bolan adam Hudaý Tagala halyf etjek diýipdir. Wagtyky gelile gadyr bileli iman amaly Hudaý Tagala türki gözlemedi, kürdi Salahaddin Eýýubyny gözlemedi, hindustanyny gözlemedi, araby gözlemedi, türkmeni gözlemedi. Ersi-dä gardaş, ýa. Her kim iman amaly dogry bolsa, Hudaý Tagala şolara berdi, soram gadyr bilmediler, soram Hudaý Tagala aldy-da ne. Ýok, bilýän. Mowzusy zat ýok. Ahun, Şu wagt bir ameli salyh adam, bir adamma mu'min adam, namazhan adam, hak, haram, halal tanyýan adam, dogry dämi? Hop, şol adam e, näme diýip hakimi gudrat bolmaly, memleketdarydan sawady ýok ýoň. O näme sawady ýok oň? Kim aýtýar sawady ýok diýip? Şu wagt öz Iranymyzda ineme ahunma. Şaýat ineme gowy adam bolsun, salyh adam bolsun, dindar adam bolsun, mu'min adam bolsun, oň bäs şoda. Emma hukumatdary fark etýär bir mu'min adam bile hukumatdary ýa-da. Şu wagt haryjyly mu'min ki. Emma işinde, memleketdarysyna, ykdysadynda şu wagt hemme zat ykdysady repti bar. Bu zaman o müň müň ýyl müň ýyl mundan uçak zat däl ki. Hemme zat ykdysady bolupdyr. Hatda şu iman. Adam işi bolmaly, iman zaif bolýar. Dikkat et öze, diýanetema, eýni siýasetema, siýasetema, eýni diýanetema. Asyl şu kep Kurany kep. Sen git taryhy yslamy gözle, Omar bin Abdulaziz rahmetullahi näli ylym ýok? Şu wagt mende ylym bar. Ilmi hökümet taýydy bizde bar ýok däl. Emma hop bize hen sap ýetenakda. Biziň elimize bersinler, onsoň sen gör nähili aýlaýas biz şuny. Omar bin Abdulaziz rahmetullahi aleý Halyfy Muslimin bolýar, gelýär hökümet gurýar, 30 aý hökümet etýär, zekat almana adam tapylmapdyr. Ony sen bu aýtýan kimiň sen taryh yslamy kem. Ahun abi, şu wagt Taliban musulman näme? Musulman hawa. Şu Afganistanyň wezýeti näme onuň? Şolaň üçin alym ýok. Tamamy, tamamy keşwerler şony tährim edip dur. 20 ýyl iki defelene bomb ýagdyrdylar. Sen han tamam alakanam 20 ýyl bombyň sen 2 ýylda dogrulajak bolýaň. Ondan öňçäk 15 ýyl bardylar ki Talyban ondan öňçäk-de ondan geldiler. Ýok. Tada ki bir habarymyz bar, ho jeňňelde dagda bir zatda gezip ýörler gardaş. Nirde bardylar? Tada Amerika bar. Ýok. Geldi oýunda diýär. Garawadym. Bäriň wede wede. Ştaty bähsiň jaýy däl, sorag jogabyň jaýy, şu gadar saňa bolar, ejaza berseň maňa. Bu başdaky gözeşip durarlar bar, bolýa. Bolýa, bolýa gaýrat. Allah ýaram. Salam. Allah ýaram. Salam. Hop, tadan ýazgylar ýene-de görünmeýär mysal gynansak-da. Hop, tadan başga musulman doganym Agaý Pak del. Gadym Maşatjan. Maşatjan sen gelýänçäň bir sorag jogap berjek bolýan ha. Bir musulman doganymyň soragy şi, nas atmaklyk aý dehret bolýan. Nas atmaklyk dehret bolmaýar. Ýöne nas atmaklygyň Şu türkmen ilatynda nas bar-da bilýäňmi? Şoň günälerine şek ýok ýöne musulman doganym bilýäňmi? Onsoň şu taýdan nas janyňa zerer berýär. Her zat janyňa zerer berse, şol adama näme bolýar? Günä bolup düşýär-de. Biziň türkmenlerimizde bärde ýalandan bir kep dograpdylar. Ýüregiň suwuny alýar, hamana seň ýüregi baragyň suwda galkyldap duran ýalak gurbaň bilen. Bular hemmesi bärden bir bejerme keple. Dähretiň bozmaýar agzyňa alanyň bilen. Ýöne o bilen namaz okymak hem dogry däl, ýöne günäkärçilik musulman dogan. Maşatjan gawumyň? Salam aleýkum ahun däde. Waleýkim essalam. Maşatjan sagmy atyň? Gowy ahun däde, özüň gowumy ahun däde? Live gelip diýende täze toý tutan ýalak bolduk ha biz eý. Hawa ahun däde şeýle boldy. Inşallah hemişe şeýle bolsun. Birimizi göräýerdik. Ýat boldumy külli? Hawa şeýle ahun däde. Jama Ahun däde men ýaňky bir sowal etdim-de şi namaz jemaat e, men şu ýaňky ogluň bilen diýdiň. Şu zenanaň bilen gyzyň bilen okyjak bolsaň şu zenany bilen gyz dogruja yzyňda durmaly bolýamy? Hawa, dogruja yzynda durmaly bolýar. Sen öňde durmaly bolýar. Ikisi olaryň yzynda bileje durmaly bolýar, sen öňde durmaly bolýar. Hop. Indi ahun näde bir ýene oglanlaryň biri sowal etdi. Şi bir meselem ýer suwaryp ýa bir ýerde e, gelip e, bir namaza gitjek bolanda şu namaza barjak bolanda ikindi bolýar da haman ikindi çekilýär. Öýlän gaza bolupdyr. Şu önce azan çekilende önce ikindini okaýmalymy ýa önce öýlän kazasyny almalymy? Wede bir adamda bolýar sahyby tertip diýilýär. Sahyby tertip diýen adamlary bir alty bäş wagt namaz alt daýyk ýadyma düşmändir. Ýa bäş wagt namaz ýa alty wagt namaz. Şol adamdan şu wagta çenli geçmedik bolsa bilýäňmi? Ýani namazy balyga bolup, erkekdigi belli bolup, namazyny hiç äpbermäpdir. Äpberse-de ol kazasyndan kazasyndan kazalyk gaýnadan adam bolsa, şol adam Eger ikindiň wagty bar bolsa, hetmin öňçe öýläniň kazasyny almaly, ondan soňra marahym ikindisini okymaly. Ýok, sahaba tertip bolmasa, onda başarýar ikindini okyp-da, soňra häkim o namazy okymaklyga. Alty namaz bolýar. Alty namaz bir adamdan şu wagt çenli geçmedik bolsa, şol adama sahaba tertip diýilýär. Şeýle bir adam bolsa, ol wagty bolsa, ikindiň bilen öýläni okymaklyga, öňçe öýläň kazasyny alar, ozam ikindini okaýar. Ýogsam-da näme, wagt çykyp barýan bolsa, ikindini okaýar, soran näme eder? Öýlesini okaýar. Hop. Ola düýn bir ýer suwaryp beren oglan bardyr, molla oglan. Iki nefer bäs edip otypdylar. Şu ýaňky şu mowzukdan şu men ona aýtdym, men ýene bir sorap bererin bir o diýipdi, şu jüräk boldy elbetde. Onam ahun näde ýene-de bir sorag geldi. Şu Sogabynyň käni azlygy ýa behterin haýsy gowulygy-da, şu bir muga metjide azan çekilenden soňram ýetişen bolsaň, baryp metjitde bir özüň furada okymak gowumy ýa öýüňde oglanlaň bilen okymak gowy, haýsy gowurak bolar? Sogaby gerek galsa, wagty bir adam azan çekilýär. Osam azan çekilipde haýr-heläk dehek kylyp zat edip metjide gaýtýar. Gelýär jamaat okylypdyr, çykyp gaýdypdyrla, şoň heminki şo niýet edip gaýtmaklygynyň özi wagty gelýär jamaata ýetişjek diýip şol adama jamaatyň sogaby berilýär. Indi soram oň yzynda galany öz ygtyýarynda. Oň yzynda meň gören kebim ýok. Yzynda galany öz ygtyýary. Öýünde halwat bolsa öýünde okysyn. Ýok, gawsy öýünde okymaklykda. Ýok, ýohada metjit, metjit öýi halwat dämi? Metjitde okymaklyk. Öz ygtyýaryndaky zat bolsa. Onda soňram o taýda palança togap bar diýen gürrüň men ony görmedim dogry. Şol jüre. Hop. Boldy ahun näde bir şony soraýyn diýdim. Taňry ýalkasyn. Boldy Maksatjan, bolýar. Salam aleýkum. Jazakumullah. Hop. Tada bir sorag-da bar. Bir musulman doganyň soragy şi. Men aýakgöle gitýän, sübürünýän, ýuwunýan, istinjam tekmil bolýa, çykyp gaýtýan. Oňam gaýdamdan soram görsem, ýaňky balagyma bir zadyma, ýagny şol öz ýuwunan ýerlerinden Nejasat degipdir. Aňyrdan ýene bir zat gaýdapdyr ýa hulasa başga bir zat degipdir. Ýamaşjadan hamana. Dähek kylmak diýýän başda. Ýamaşjadan aýakýola gitmekde kerkim ýok. Aýakýola ýamaşjadan gitmekde kerek ýok. Aýakýola haçan gidilýär? Peşew edesiň gelýär. Dähli tezek edesiň gelýär. Şonda aýakýola gidilýär. Bärki wagt gabat ýeriňe bir nejasat degsin, çe dählet ysynjadan öňçä degsin, çe ondan soňram degsin, her bir ýagdaýda degsin, diňe bar ahym şo zajygyny bedeninden Oşo labasyndan ýuw akamjykda namazyny edame beribermeli, ýamaşlana aýak ýola gitmeklik gerek däl musulman doganlar. Soraglary bir açjak bolaýyn. Bul açylman gynansakda. Hop. Täze musulman doganlarymyz bar. Hop. Çarym da geljek bolup başyna gaý. Körüge döneýin çarym. Hop. Salam aleyküm. Waleýkim salam we rahmetullah. Musulman oň gawmyň? Şükür elhamdülillah. Nurasay sagmy aram? Şükür. Jam. Elhamdülillah. He canım. Işläp ýörtäými sizlere? Elhamdülillah gawy. Gawmy özüňiz? Şükür boljaý bizlerem hä janym al Türkiýede işläp ýös ülpetler bilen otyr towada jemleşip bir mesele üstünde. Aýt göräýli bilýäsmi? Äý bilmän durmarsyňyz aý. Aýt göräýli. Indi Türkiýede bolsa şurakam bir näme bar. Meselen peýşin namaz wagty belli. Meselen bir bir ýarymda okulýar. Soň şol ikindiden diýelim 5 dakika owal meselen ikindi okulmaga 5 dakyga bar ezan çekilmäge. Hawa. Ana şäherde bolsa şony ikindin e, peýşiniň parzyny kaza diýip däl-de eda diýip okuýarlar. Şuna ajra bolýar. Görüp eşiden zat men. Näme beýtýär olar? Ýani şarakam peşini okymapdyr heniz. Hawa. Peşin namaz okymapdyr. Heniz ikindi ezany çekilen ýok. Ha. Ikindi ezany çekilen ýok. Beter az galypdyr. Diýelim 5 dakika bolsun, 10 dakika bolsun. Derrew peşinijik durýarlar şöýdip, niýet edip. Beriň wede. Gürrüň şuň üstünde-da, eger, hamana, şu wagt, peşin diýeniň soň öýle namazy, şeýdem? Peşin diýeniň öýle öýle namaza, ikindi namaza. Eger ikindi namaz hamana diýsek, dörtde ikindiniň wagty girýän bolsa, dörtde ikindiniň wagty girýän bolsa, dörde bäş daga baka wagt girmeklik şertde, azan şertde, şaýat azany gijigräk çekýänler bolsun. Düşündirip bilýärmi? Hawa. Öyle şaýat azany gijene çekýärler. Wagty garamaly. Öýlän haçan wagty girýär, haçan çykýar. Ikindiniň haçan wagty girýär, haçan çykýar. Agşamyň haçan wagty girýär, haçan çykýar. Şulary bilmeli. Ozam haman ikindi namazyny sagat üçde okylýar diýýärler. Üçde wagty girýär diýýär. Şeýdemi? Ozam bu näme etýär? Ikiden 55 dakika geçende öýlän okajak bolýar. 5 dakika wagt girmäne bar bolsa, şo taýda kaza okymaly, ne eda okymaly. Ýok. Wagtyndan geçen bolsa, onda kaza okymaly. Gördüňmi? Gara, ana men şu meseläni ülpetler bilen şu bilen tartyşyp otyrdyk. Eda-eda okymaly şony, kaza diýip okymaly däl-ä şony. Eger peşin namazyňky öýle namaz bolýar, wagty bar bolsa, ikindi wagty girmedik bolsa, onda hetmen eda okymaly. Eger ikindi wagty Soň mesele ikindi. Aýda. Meselen ikindi wagty kerahat wagty girýär ahyry. Eger şamdan bir 40-45 dakika owal. Hawa. Ana diýelim, şam aýtmaga heniz 40-45 dakika däl-de, 20 dakika, 25 dakika wagt bar-da. Onda 10 dakika bolsun. 10 dakika bolsun. Diýelim 10 dakika bolsun. Şony eda diýip okaýmalymy ýa kaza diýip okaýmalymy? Hetmin eda diýip okaýmaly. Hak, gara ülpetler, bular biz bilen tartyşyp ýatyr, biz şyrakam bilýäs diýýäs, ýok diýýär, seňki diýýär, ýalňyş diýýär, Afganystanda bizlere böyle öwrenen ýok, urubam gidäýjek bular meni. Şeýle. Estağfurullah ya. Haşa öyle bir şey yok. Boldy inşallah boldy. Allah ýararyň bolsun. Boldy seňki dogry olaňky ýalňyş. Birem hä Şamam sorajakdyk. Bular hasam açyk bolsun inşallah. Bagyşlaň sizi tutýasam başgadan belki adamlar bardyr. Haýyş etýän. Onsoň, meselem, şam, şam heniz huftana soň çekilen ýok, huftana bir diýelim on dakyga bar, on bäş dakyga bar. Men bulara aýtýan, ýok, namazlaryňyzy okyň diýen-de, namazlaryňyzy okyň, kaza bolan ýok, şartda okaýaň diýen, huftan çekilmeden owal diýen. Ýok diýende bul kaza boldy diýen. Hawa-da, dykgat et, agşam bilen ýasyň arasy, agşam bilen ýasyň arasy gyşyn, tomsyn parh etýär. Düşünip bilýärmi? Gyşyn, tomsyn parh etýär. Asyl we-de asyl şi, bidune kerahiýet, agşam namazyny okyjak bolsaň, gün batanyndan 40 dagygadan bäri okyp sawmaly. Gün batýar, 40 dagygadan bäri näme etmeli? Ýaňkyny okyp sawmaly. Ýok, 40 daga okybilmediňmi, ýassy namazyň ýene-de öňki gürrüň-da, ýassy namazyň wagty girmedik bolsa, dogry sen namazyňy gijä goýupdyrsyň, günäkär bolupdyrsyň, kerahiýet bar, ýene-de sen şony eda diýip okymaly. Eda diýip okymaly, ana. Hawa şeýle. Boldy inşallah. Boldy. Bilen sizden neme Bilen sizden neme sorajakdy şul Nakşi tarykatynda gezýän adamlar näile? Nämäň hakynda? Nakşi tarykatynda gezýänler. Tarykat Nakşbendimi? Hawa. Tarykat Nakşbendi eger Kur'ana görä, sünnete görä, Hanefi mezhebe görä bolsa, beter gowy zat. Sünnete görä bolmasa, oň ada owadan bolmaklyk bilen olara ýakynlaşyp bolmaz. Ýani Nakşi tarykatyny hiç bileňiz ýokmy? Eşidip siz Ýok, bilýän, men özüm tarykaty men. Men özüm Nakşbendi men. Ýöne şo tarykatyna haýsy tarykatyna dogry? Ýöne at bilen bolmaýar-da. Ýöne at bilen dogry bolmaýar. Şo tarykat Nakşbendi eger Kurana görä bolsa, sünnete görä bolsa, Hanefi mezhebe görä bolsa, Şo tarykat dogry tarykat, ýogsam dogry tarykat däl. Ýok, Hanafiýa Hanafi, sünnete Ähli sünnet nemesinden. Ähli sünnet wal jemaat. Bolýar, teşekkürler. Allah ýalkasyn. Bolýar. Bir jahan. Bolýar. Assalamu aleýkum. Allah ýaran bolsun. Aleýkum salam. Türkiýede-de işläp beremika diýdim. Sadan gynansak-da musulman doganlarym bagyşlaň, ýazgylary getirmeýär. Hawa. Ýene bir sorag edildi ştada. O-da şu ki, bergili adam ölüpdir. Bergili adam ölüpdir, bergisini-de bermän ölüpdir. Yzyndan-da muň bergisini berjek adam ýok. Şol bergili adamyň bergisinden gutarmaklygyň tertibi näme? Bergili adamyň bergisinden gutulmagyň tertibi iki tertibi bar. Yzyndan eger haýyr-hesenat etse-de, sadaka berse-de, sogap berse-de, iberse-de, zat etse-de, ertir kyýamat güni ol adamyň iki şondan algysy bar. Algysy bar adamda algym diýip geljek. Onsoň şo bergili adamyň sogabyndan şo algyly adamlara beriljek. Ýok, muň sogaby berlipdir, berlipdir ýa sogaby ýetmän nu, ýa sogaby berlip tökünipdir, ol algyly adamlaň günäsinden şu bergili adamyň üstüne ýüklenjek. Onuň şu taýdan bir adam eki bergili bolup gidipdir, ony nejat bermegiň ýoly näme, yzyndan şoň köpden köp sogap ibermerke, inşallah taala beýle öz bergisine ýarap başarar ýaly. Hop, ýene-de bu taýda bir kakyp göreýin men gelibilýärmi. Başda musulman oglum bir ýaňky ýazgyny ýazgy ýazýaňyz-a. Şony açjak bolýan açylanak. Kyn bolmaýar welin bir wagtda. Sada bir näsan doganlarymyz bar. Çarym bolmaçam şu bir göreýli gelibilýän. Assalamu aleykum. Salim sesim gelýärmi? Gelýär, gyzak ýarak bolýar. Şeýle. Sagman atýarsyňmy? Bilmem, soň darhat berip goýberdim. Elhamdülillah. Özüň. Sesiň dogry gelmändir. Sesiň dogry gelen açalyň. Bagyşla. Kän wagt aldy, bolmady. Men hemme musulman doganlarymdan çarym bolsun, Allaha başyky dost-ýarlar bolsun. Sizden we başyky musulman doganlarymyzdan tagazam şi Ki öz tarapy mukabylyňyz her kim bolsun, her närje bolsun, başardygyňyzdan gawulyk bilen, edep bilen, hormat bilen berhordaň. Elbetde adamçylykdyr, gahar gelmeklik adamda bar, küreden çykyp-da hulasa bir bolar-bolmaz kep adamzadyň agyna alamaty bar. Türkmene näme, iki keplese öldürer diýýär türkmen. Öldürip baranok ýöne, türkmen adamy agza alynýan keple. Başardygyňyz inşallah raýat ediň ki, Indi has-da has biz hop diniň, yslamyň bir alamatlary biziň wujudymyzda görnüpdir şeýle. Bizlerden beter şu zatlar gerekli inşallah taala. Himmet edeýliň inşallah görelde bolaýlyň, olgu bolaýlyň inşallah. Bir sorag bar musulman doganlarym. Uzagrak sorag. Ýaňy men bir post goýdum. Namazyň oturymynyň hakynda, hulasa inişiniň hakynda, rukusynyň hakynda, seždesiniň hakynda. Bir musulman doganymyz otam şu tada sorag sorapdyr. Hezreti Ibn Abbas razyýallahu anhudan hadys bar. Ki Pygamber sallallahu aýtdy diýe, men ýedi uzuw bilen, ýedi aza bilen men näme etmeli? Sejde etmeli. Etmeklige men hökm edildim. Emma sen geldiň-de zenanalaň sejde etmekliginde erkek adamlar aýaklaryny şeýle goýup-da hop dikýär-de aýaklaryny sejde etýärler. Başardygyna görä barmaklaryny gybla garşy pygamber uzat diýipdir. Şu suratynda. Sallu kema raýtumuni usalli pygamber meň namaz okyşym ýaly namaz okyň diýipdir. Pytada gel zenanalaň seždesini zadyny üýtgedipde bular iki aýagyny gapdaldan çykarypda şo suratynda sežde etmeklik aýa ýedi ozwa ýedi aza sežde etmek bolýamy ýa bolmaýamy ahun aga şuny bir açyklap berseň diýdim. Dykgat musulman dogada biz sežde edemizde ýedi uzuw bilen ýedi aza bilen sežde etmeklik bile farz. Awalynda näme bolýar? Maňlaý bilen burun, bular bir bolýar. Iki aýak iki ýerde durýar. Bu näçe bolýar? Iki, üç bolýar. Şeýle dälmi? Iki dyzymyz ýere degýär. Bu näçe bolýar? Bäş bolýar. Soňra näme? Iki elimizde goýýar. Bu näçe bolýar? Ýedi bolýar. Ýedi aza bilen biz sežde etmeklik bize näme farz? Ýöne musulman doganymyň soragy şu ki, ştada zenanlar aýagyny gapdaldan çykarýar. Hop, şolaňky ýedi bolmaýar. Ýok, musulman dogan, näme ýedi bolmaly? Zenana aýagyny iki gapdaldan çykarýar, o-da näme? Ýere degip dur, bilýäňmi? Ýere degip dur, ýöne zenana bolanlygy tertipli, derekli, şo taýdan aýagyny gapdaldan çykarmaly diýilýär. Onam şu arada bitte bir şübhe-de bar. Şübhe näme? Şübhe şi, Pygamber Muhammet aýdypdyr diýýär, Sallu kema raýtumuni usalli. Meň namaz okyşym ýaly namaz okyň diýipdir diýýär pygamber. Pygamber şaşyn diýýär, heleýlere aýdan zady ýok diýýär, erkeklere aýdan zady ýok diýýär. Umumy suratynda aýdypdyr diýip edda etýärler-de. Külli ummata şeý diýipdir diýýär pygamber diýýär. Siz gelip heleýleň butada namazyna parh bermekligiňiz näme diýýär. Dykgat ediň musulman doganlar diýýär. Hadislerde sebebi wurud bar. Kuranyň aýatlarynda, hemmesinde däl elbetde. Kuranyň nagt aýatlarynda sebebi nuzul bar. Şu aýat näme derekli indi? Näme gürrüň derekli indi? Näme kynçylyk derekli indi? Näme hakynda indi? Haýsy bir adam hakynda indi? Şoňa näme diýerler? Sebebi nuzul diýerler. Ahadislerde näme bar? Ahadislerde sebebi wurud bar. Pygamber şu kim haçan aýdypdyr? Näme üçin aýdypdyr? Kim aýdypdyr? Nä suratynda aýdypdyr? Indi şo pygamberiň hadysy bar-da, Sallu kema raýtumuni usalli. Meň namaz okyşym ýaly namaz okyň diýip aýdypdyr pygamberimiz. Şo bir uzak hadys. Bir bölejigini alyp höküm edip bolmaýar. Malik benne Huwaýrat razyýallahu anhu galyban. Hezreti Malik razyýallahu anhu öz rowaýat etýär, Men diýýär pygamberimiziň ýanyna geldim diýýär-de, başga bir ýerden gelipdir. Başga bir obadan gelipdir. Iki nefer bolup geldik diýýär. Ozal şo suratynda 20 günden galdyk diýýär. Pygamberimiz namaz, Kuran aňrada öwrenipdir. Pygamber Hudaýdan şolar gaýtmaly bolanda näme diýýär? Sallu kema raýtumuni usalli. Eý iki däne ýarym meň namaz okyşym ýaly namaz okyň diýipdir. Ozam başga näme diýipdir şolara? Onam namazyň şolara wagtlaryny öwretýär. Azan öwretýär. Tekbir öwretýär. Soňram näme diýýär? Wal ýeummukum akbarukuma diýýär. Ulakanyňyz ymam bolsun diýýär. Indi o-da şada Pygamberimiziň aýdan hadysynda azan.